Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen Owgan serhedine bolan atışykda 25 töwerew türkmen eskeriniň ölenligi aýdylýar. 3 hepde mundan ozal Owganystanyň Badykyz welaýaty bilen Mary serhedawat Tawtawazyr türkmen serhedine ýüze çykan atışykda 25 oloý türkmen eskeriniň wepat bolanyny habar berilýär. Bu barada Azatlygyň Türkmenistana habarçysy maglumat berdi. Onuň sözlerine görä ölen eskerleriň 3 tanysy Balkanly, Aglawaty daşowuzly bolup, olaryň jehetleri maşgalalaryna gowşuruldy. Azatlygyň habarçysy Sinan eskerleriň hatarynaky daşowuzlylaryň ad familiýalarynyň we salgylarynyň özüne bardygyny aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä ilki Owgan tarapyndan neşe sewdasy bilen meşgullanýanlyklary öňe sürilýän toporlar türkmen harbylarynyň üstüne od açýar. Serhedin Owgan tarapyndan bekanun neşe gaçakçylar diýilýänler ilki 3 türkmen eskerini atyp öldürýär. Soňra serhed garnizonuna harbylar howsala oglan edýär we atışyk başlaýar. 6 sagat dowam eden atışykda onlarça türkmen eskeri yaralanyp, 25 töwerew esker neşe sewdagärler diýilýänler tarapyndan atylyp öldürilýär diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň howpsuzlyk guruluklary wepat bolan eskerleriň maşgalalaryna waka barada hiç ýerde dil ýarmalygy tapşyrypdyr diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Azatlyk radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan uly Murady, hususan Demirgazyk güni watar Owganystanyň howpsuzlyk ýagdaýlary barada maglumat berdi. Badygyz welaýatynda howpsuzlyk şertleri has ýaramadlygynda galýa. Badygyz welaýatynda neşe gaçakçylar, neşe kontrabandaçylaryň hereket edýändigi aýdylýar diýip Murady belledi. Ol neşe gaçakçylary bilen jeňçileriň hyzmatdaşlyk edýändigi barada resmiýleriň maglumatlaryna salgylandy. Jeňçiler bilen neşe kontrabandaçylarynyň edýändigi barada yerli resmiýler maglumat berýär. Mysal üçin neşe gaçakçylygynyň neşe önüminden jeňçiler salgyt alýar. Olar neşe sowdasyndan salgyt alyp goňşy ýurtlara neşe geçirmäne fursat töretýär. Jeňçiler diýip maglumat berýär diýip Murady belledi. Azatlygyň Kabuldaky habarçysy resmiýlere salgylanyp günorta gün watar Owganystanyna 20-den köp ýaragly jeňçi toporlaryň hereket edýändigini sözüne goşdy. Azatlygyň Türkmenistana habarçysy Owgan serhedine ýüze çykan çaknyşykda ölenligi aýdylýan eskerleriň jesetleriniň Hossarlaryna demir tabutlarda gowşurulanyny aýtdy. Türkmen häkimiýetleri Türkmen Owgan araçägine turan çaknyşykda wepat bolanyny öňe sürilýän türkmen eskerleri barada resmi beýanat ýaýratmady. Azatlygyň Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan uly Murady, Owgan resmiýleriniň hem öňe sürilýän hadise barada resmi maglumat ýaýratmanlygyny belledi. Ýatlysyk mundan ozal 2014-nji ýylyň fevral aýynda Türkmen Owgan serhedine çaknyşyk bolup, 3 türkmen eskeri wepat bolupdy. Soňra şol ýylyň maý aýynda ýene-de şoňa meňzeş ölümçilikli wakanyň ýüze çykmagynyň ýygyny kabul eden saparyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredow Owgan hökümetinden serhetde asudalygy saklamak üçin çäre görülmegini sorapdy. Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty 2016-njy ýylyň maý aýynda Türkmen Owgan serhedine bolan atışyklarda 27 sany türkmen eskeriniň öldürilendigini habar berdi. 2017-nji ýylyň iýul aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligindäki çeşmesi Ahaly vilayatynyň Kaky etrafynda Iranyň, Owganystanyň we Türkmenistanyň serhetleriniň birleşýän çatyrygyna Islam döwleti toporunyň sewgeçijileri diýilip guman edilýän 4 adamyň saklananyny habar berdi. Türkmenistan bilen Owganystanyň araçäginiň uzunlygy 744 kilometr deňdir. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan goňşusynyň üstünden Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly daşary ýurtlara gaz eksport etmegi gözeňinde tutýar. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň bank kartlary bilen bagly kösençlikleri dowam edýär. Orsiýetde bilim alýan türkmen talipleri özleriniň türkmen banklarynyň alan viza kartlary bilen bagly kösençlikleriň dowam edýändigini habar berýärler. Eferde adynyň atlandyrylmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen orsiýetden habarlaşan türkmenistanly bir talip özüniň kartyndan alyp bilýän pulunyň juda çäklidigini gurrun berdi. Üstesine ol talipleriň plastik
plastik kartlaryny bankomat ýuwdun halatyny özleriniň juda çykynsyz ýagdaýlara duçar bolýanlygyny, şeýle ýagdaýlarda türkmen banklarynyň ören çylşyrymly çykalgalary maslahat berýändigini aýtdy. İyun ayına bank kartımdan her günü 100 rubl töweregini pul alıp bilýärdim. Dün kartımdan peýdalanmak üçin onu bankomata salanymna kartym bankomatda saklanyp galdy. Bankomatyň ekranyna bankyňyza ýüz tutun diýen ýazgy peýda boldy. Men Türkmenistan bankyň gysgaly ýagdaýlar üçin niýetlenen telefon belgisini jaň edip bu hadise barada kömek soradym diýip talip gurrun berdi. Bankyň jogapkär işgäri bu ýagdaý boýunça özüniň gynanýanlygyny, ýöne bankomatyň daşary ýurtda ýerleşýänligi sebäpli kartydyny petikläp, onuň täzesini bankdan çykardyp almalydygyny aýtdy. Onu Türkmen bankyndan täzeden çykardyp almak üçin köp wagt gerek bolýar diýip talip bellidi. Onun sözlerine göre Türkmenistan'ın Western Union arkaly aýda $100 uratyp bolýar. Ýöne bankda her ay pul uratmak üçin niýetlenen orunlaryň ören çäklidigini aýdyp talip sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosyna düýün gelip goşan beýleki bir hatda da daşary ýurtda okuyan talipleriň bank kartlary bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary agdalýar. Onuň mazmununy Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenilip bank kartlary boýunça dowam edýän çäklendirmeleriň aradan aýrylmagy haýyş edilýär. Hormatly prezidentimiz, häzirki wagtda daşary ýurtda okuyan talip oğlun gıylar çıkalıgısız ýagdaýlara sedewar boldy. Bank kartlarymyzda pullarymyz jemlenip durýany, onu alyp bilmäňsoň ne pulumuz bar sowmaga ne de iýmitimiz bar iýmäge diýip daşary ýurtda okuyan türkmen talipleriniň adynyň çykyş edilýänligi öňe sürilýän hatda aýdylýar. Kartymyzdan ýekece de teňe çekip bilemzok. Ýat ýurtlarda açxor ile göz bolup kösenýäris. Dukanlara girmäge ýüzümüz galmady. Bank kartlarymyz arkaly ne tölew geçirip bolýar, ne de nagd pul çekip bolýar. Ýaşaýyş jaýymyzyň tölegleri entek tölenmedi. Aýdyň men şu ýagdaýda näme etmeli diýip hatyň mazmununy aýdylýar. Şeýle de onuň mazmununy kynçylyklaryň wagtlaýynlygy ýöne kynçylyk döwründe resmiýleriň ýagdaýy düşünüp taliplere goldaw bermelidigi barada gurrun edilýär. Şondan soň taňlyjy ýyldan talipleriň ýurdu dolanyp watana ak ýürekden halal hyzmat etjekdikleri barada wadalar berilýär. Kömek edin sizden başgasyna gep täsir etmeýär bu ýurtda diýip talipleriň adyndan ýazylanyny aýdylýan hatyň awtorlary Türkmen prezidentine ýollan hatyny jemleýär. Soňky bir ýylyň dowamynda daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanlaryň türkmen banklarynyň alan kartlary bilen bagly kötençlikleri dogrusyna Azatlyk radiosyna ýyly-ýylyna jaň edilip hat ýollanýar. Azatlyk agdalýan hatlaryň edilýän jaňlaryň mazmuny bilen okuyucudur dinleýijilerini tanıştyryp gelýär. Mysal üçin iýunyň ortasynda Täjikistanyň okuyan türkmen talipleri öz kartlaryna maliýe serişdelerini ne nagtlaşdyryp bilýänliklerini ne de olardan beýleki bank amallaryny amala aşyryp bilýänliklerini aýdyp Azatlyk bilen habarlaşypdy. Azatlyk radiosy bilen Orsiýetiň Saratov regionundan habarlaşan Türkmenistanly student türkmen wiza we Mastercard plastik kartlaryna pulu nagtlaşdyryp ýa-da nagd däl hasaplaşyklar üçin ulanyp bolmaýanlygyny we munyň bilen bagly studentleriň umumy ýaşaýyş jaýyndan kowulmak, ýatmaga ýer tapmalyk ýaly dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny gurrun berdi. Şol sany Ukrainada, Belarusda, Tatarstanda we şoňa meňzeş beýleki ýurtlarda okuyan türkmen talipleri hem özleriniň bank kartlary bilen bagly maliýe kynçylyklaryny ýurdun häkimiýetlerini eşitdirmek arzuwy bilen azatlygy hat ýollady. Görnüşinden türkmen resmiýetleri öňe sürilýän ýagdaýlar barada çykalygy hödürlemän gelýär. Adatça Tomuz pasyryny talipler diň jalşa Türkmenistana gidýär. Gepliyer Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Adamy azatlykdan mahrum etmek üçin iň aýylgan şeýeriň biri Aşgabatyň Arzuwdaky saklap seçiş tutsakanasydyr. Bu ýerde günde we ýygyderlik häsiýetde sistemanyň işgärleriniň ötüdi bilen aýdylanda tutsak üçünçüligi amala asyrlýar diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy aýdýar. Arzuw Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Aşgabatyň eteginde Demirgazyk tarapynda ýerleşen Deslapky tutsakanasynyň ýyl içindäki ýörgünlady. Häzirki wagtda bu tutsakana paýtagtyň çäginde Könady bilen Arzuw owasynyň golaýynda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz habar serişdeleriniň ençeme çeşmesiniň maglumatlaryna görä, bu tutsakana ýowuz tutsaklyk şertleri we tutsaklaryň rehimsiz daralmagy bilen tanalýar. Bu ýerde tutsaklary eden etdilikli daralmagyna, olaryň urulyp ýenjilmegine, zorlanmagyna degişli ýagdaýlar barada habar berilipdi. Üstesine ila arasyndaky ýörgünli pikire görä, bu tutsakana düşmek şansy her kimde bar. Azatlyk radiosy Arzuwdaky ýagdaýy öz gözü bilen gören bir näçe adam bilen söhbetdeş boldy. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň biri özüniň 25 ýaşly alkogoly garaşly ýegeniniň Daşowdaky narkologiýa hastahanasyndan 2 aýda agramynyň 20 kilogramyny ýitirip gelmeginiň ýa-ni polisiýanyň ony ýene-de Arzuwdaky tutsakana iýerenligini gurrun berdi. Gaýdyp gelenden bir gün geçip geçmeýän polisiýa ony içkili däl bolsa-da ýene Arzuwga gitdi. Narkologiýa hastahanasyna iýermek üçin ýakynlary onuň bu gezek diri galmajagyna göz ýetirip gerekli adamlara çykyp Arzuwga bardylar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk
radiosynyň habarçysy bu tutsakhanadaky ýagdaýdan ygtybarly birnäçe çeşme bilen söhbetdeş bolup, bu ýere günde 30 şemesi adamyň alınıp barylýanlygyny habar berdi. Tutsakhanaanyň işgärleriniň biri getirilýän adamlar esasan arakhorlar, öýsüzler, ten satýanlar we dilekçiler diýär. Şeýle-de bu ýere administrativ jogapkärçilige çekilip 15 giýje gündizlik tutsaklyga höküm edilen ýa-da iş gozgalyp entek sud edilmedikler hem düşýär. Üstesine bu tutsakhana köçelerde dokument barlygynyň netijesinde polisiýa tarapyndan saklanýan raýatlar getirilýär. Tutsak edilenleriň özleri olary saklap saklamazlygyny köplenç polisiýanyň öz garamagynda bolýanlygyny belleýärler. Türkmenistanyň paýtagtynda raýatlaryň köçede dokument barlygyna sezebar edilmegine ýygy-ýygydan duş gelinýär. Mundan öň polisiýanyň Aşgabatda ýazga durmadyk vilayet ýaşaýjylaryny şeýle-de gowy geyinmedik adamlary tutsak edýänligi barada habar berilipdi. Plan doldurmak üçin her kimi saklaýarlar. Adamyň polisiýanyň eline düşmegi üçin onuň mehmançylykdan ýa-da restorandan gaýdýarka biraz serhoş bolmagy ýa-da onuň geyimleriniň kämil bolmazlygy yeterlik. Polisiýa bölüminde pul berip sypmak mümkin, emma ýakynlary wagtynda pula boşadyp ýetişmedikler arakhor hökmünde 10 giýje gündizlik ýa-da gaz uzak möhletli arzuwa düşýärler. Dip tutsakhanadaky ýagdaýdan ygtybarly çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy we köplenç tutsak edilýänleriň aglaby böleginiň arakhor ýa-da neşekeş däldigini belledi. Azatlyň söhbetdeşleriniň bellemegine görä ten sowdaty bilen meşgullanýan we kanun goraýjylar bilen işleşýän seksi işgärleri köplenç tutsakhana düşmeýärler. Ten sowdatyny edýär diýip köplenç kafelerde we restoranlarda oturan aýal gyzlary we akşamlaryna maşgala gatnaşykda bolmadyk erkek adamlar bilen gezelenç edýänleri tutsakhanaga gidýärler. Aşgabatda kanun goraýjy işgärleri üçin tutsak edilmeli adamlaryň sanyna degişli planyň bardygy öňem habar berilipdi. Hususan da Türkmenistanyň kronikasy nesri polisiýa patrullary we polisiýa bölümleri üçin tutsak edilýänleriň sanyna görä olary höweslendirmek üçin goşmaça maliýe serişdeleriniň tölenýänligini habar beripdi. Maglumatda her bir tutsak üçin polisiýa işgärine 125 manat tölenýänligi aýdylypdy. Aşgabatda islenilmeýän elementlerden arasalaýyşlaryň depkininiň hazam uly baýramçylyklaryň öňü tirasynda güýçlenýänligi habar berilýär. Arzuwdaky tutsakhananyň öňkü bendileriniň sözlerine görä bu ýere düşýänleriň köpüsi hapatçylyk we rehimsizlik zerarly öz saglygyny ýitirýärler. Aýallara has agyr düşýänligi bellenýär. Gece gündizde adamlary diňe 3 gezek umumy hajatkana çykarýarlar. Olaram ýerde deşik görnüşli. Ol ýerden gyşda sowuk gelýär. Ýygy aýlganç poluň üstüne tutuş peşe wörtýär. Hammamy bolsa gyşdymyz sowuk suwly krantly otogdur. Kameralarda sowadyjy ýok, diňe epişkeleriň aýnasyzdygy ıssadan halat edýär. Bu zatlaryň ählisinden daşary adamlar iýmitiň gowşaklygyndan mydama açlyk duýýarlar diýip Azatlyň söhbetdeşi habar berdi. Ozalky ýyllarda Arzuwdaky tutsakhananyň ýagdaýy bilen baglylykda Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýokary wezipeli ýolbaşçylary öz wezipelerinden mahrum bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy raýatlaryň şikaýetlerini seretmek boýunça prezidentiň ýanynda döredilen ýuridik komissiýanyň işiniň netijesinde 2007-nji we 2008-nji ýyllarda bu ýerdäki zorluklaryň üstü açylan soň şol wagtky Içeri işler ministriniň wezipesinden mahrum edilenligini belledi. Qadarly dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultanat Çylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabat şäherinde ady garytlaryny tatýan hususy dukanyň satyjylary özleriniň gazanarlarynyň bedenellerine ýetmeýändiklerini aýdýarlar. Döwlet banklaryna dollaryň satuwdan aýrylyp, onuň gara bazardaky narhynyň 20 manata çelle ýokarlanmagy bilen telekeçileriň sowdasy ýatak galyp diýsende bolýar diýip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly telekeçi dowam edýär. Hususy dukanlaryň esasan hem hususy azyk dukanlarynyň sowdasy gök önümlerden bolup, dukan eýeleri Lomoy sowda bazaryndan harytlar satyn alyp getirýärler we tehel peýda bilen tatyja hödürlärler.
Görülýän peýtadan zordan çörek pulymyz bolýar. Sebäbi gök önümleriň daýaçylygy hem bolup dur. Türkmenistanyň yssyk howa şertlerinde önüm daýaçylygy kän bolup, dukan eýeleriniň delele galýan halatlary hem kän bolýar. Emma soňky bir ýyldan bäri bolsa, Lomoý sowda bazarlarynda harytlaryň bahalarynyň gün-günden ýokarlanmagy bilen şuňky satyn alyp, onuň üstüne goýan peýtamyzy hasaplanmazda ertesi ýa biri gün baryp satyn alan harytymyz bize dünkü satan harytymyzdan hem gymmada düşýär. Näme edip näme goýanmyzda özümiz hem düşünemzok diýip satyjy aýdýar. Onuň sowda bilen meşgul bolunda da hususy dukanlaryň hem çykdyjylary ýeterlik. Talgyt gullugyna tölenmeli çykdyjylar, elektrik togynyň, suwuň, ýangyn söndürjileri we sanepidstaniýanyň işgärlerine berilmeli paranyň çykdyjylarynyň daşary hem häkimlikleriň, uçaslyk polisiýa işgärleriniň hem talgytlary ýeterlik diýip hususy dukanlaryň eýeleri beýrenýärler. Onuň üstesine de mecburi tölegler hem artyp, şu ýylyň iýun aýynda Aşgabatyň köçelerini awatlamak işlerinde işleýän işçileriň iýmitlerini hem hususy adyk dukanlaryň üstüne atdylar diýip satyjylar aýdýarlar. Häkimliklerden ýörüýte avtolog bilen gelip, her gün hususy dukan eýelerinden gerek adyk harytlaryny muhtana alyp gidýärler. Aşgabatyň garaşdyrlyk beýtaraplyk türkmenbaşy şaýolaryna til suwlaryny sowjularyň guruluşynda işleýän işgärleri naharlamaga goşandyňyzy goşmak hökman diýip hasapsyz alınıp gidilýän çörek, kalbasa, ýağ, şeker, gök önümleriň çykdyjylaryny götermäge indi bizde ýagdaý galmady. Öz hususy dukanlarymyzda ýapmaga mejbur bolar diýip satyjylar beýrenýärler. Şol bir wagtda da şekeriň, ýagyň satuwda gytalmagy hem beýleki adyk önümleriň sowdasyna hem yaramaz täsirini ýetirýändigini hem satyjylar aýdýarlar. Şekeriň gytalmagy bilen öý hojalykçy denalaryň alma, erik, wiśnia, ülje ýaly gök önümlerden mürebbe gaýnatmaklary hem çäklenip bu önümleriň sowdasy peselen bolsa, ösümlik ýagynyň gytalmagy bilen badam, bulgar, soğan, pomidor ýaly önümlerden konserwerlenýän zatlaryň hem azalmagyna gelindi. Bu harytlaryň hem sowdasy uzal kyllara garanyňda juda peseldi. Şeýle ýagdaýa gelen hususy adyk harytlaryny satýan dukanlara döwlet tarapyndan hasapsyz salynýan talgytlar juda agyr düşýär diýip satyjylar nagtýarlar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Aras Perwiş. New York Times gazetiniň ýazmagyna görä Amerikan prezidenti Donald Trump NATO ýaranlarynyň bir näçesine şol sanna Belgiýanyň, Kanadanyň, Germaniýanyň we Norwegiýanyň liderlerine haty berip, olaryň gorunuş üçin edýän çykdyjylarynyň juda azdygyny aýdypdyr. Gazette 2 ýylda çap edilen habarda ýun aýynda ýeberilen ýetişildi hatlarda Trump olaryň harby ýaranlykda hawpsuzlyk goýunça öz üstlerine alan borçlaryny ýerine ýetirmeýändikleri üçin Birleşen Ştatlaryň laýykeçliginiň barha artýandygyny duýdurypdyr. Trump NATO ýaranlarynyň gorunuş üçin edýän çykdyjy olaryň içki önümçilikleriniň alalaşylan 2%-den bäde diýip agda ýurtlary hälisinde diýen ýaly tanqidlap gelýär. Birleşen Ştatlar bilen onuň ýakyn ýaranlarynyň arasyndaky dartgynlyk NATO'nyň 11-nji we 12-nji ýylda Brüsselde geçek sammitiniň öň ýanyna ýokarlap başlady. Trump bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda planlaşdyrylan sammit hem bu duşukdan soňra 16-njy ýylda Helsinki'de geçer. NATO'nyň baş sekretärining syýasy işler boýunça ornunmasarynyň kömekçisi James Apaturay 2-nji ýylda Adatlyk radiosu bilen söhbetleşikde Politics are a little bit unpredictable these days, so bugünler siýasaty öňünden çaklamak azkem kynrak. Ýöne gorunuş harajaty hakda aýdanyňda welin ýaranlaryň ählisi dogry tarafa öwrülip gelýärler diýdi. Birleşen Ştatlar prezident Trump'ın ýol başçylygyna Ýewropanyň gorunuş üçin gerekli çykdyjyny 40% artdyrdy. Ýewropalylar hem öz gedegine gorunuş üçin köp işler edýärler. NATO üçin aşa köp işler. Şeýlelikde biziň aýdara gawy habarlarymyz bar. Hatyn käbir böleklerini New York Times gazeti bilen paýlaşan adamyň aýtmagyna görä, Trump Germaniýanyň kansleri Angela Merkel'e ýeberen hatyna şeýle diýipdir. Kontinentiň ykdysadyýeti, şol sanna Germaniýanyň ykdysadyýeti de gawy we hawpsuzlyk kynçylyklary köpke Birleşen Ştatlar Ýewropanyň gorunuş üçin köp serişde goý bermegi dowam etdirýär.
Amerikan prezidenti biz mundan artak çekip bilmeriz. Barha artiyanlar keşlikdiňe ýerine ýetiriji bölüm bilen çäklenen ok. Birleşik Ştatlaryň Kongresi de aladylanýar diýip duýduruş beripdir. New York Times gazetindäki habarda bellenmegine görä Trump tarapyndan NATO'nun beýleki agdalaryna, şol sanna Kanadanyň, Norwegiýanyň we Belgiýanyň premier ministerlerine iýerilen hatlarda hem şu pikirler beýan edilipdir. Azat radiosynyň azathabar.com seýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünsiz girip bilmek üçin iPhone 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphone3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. iPhone 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphone3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Vice Prezident General Dostumyň Faryab welaýatyndaky ýürüýte wekili Nizameddin Kaysary tutuldy. Awgan güýçler bilen çaknaşykda onuň 4 jan penasy hem helak boldy. Nizameddin Kaysarynyň tutsak edilendigini Awganistanyň Gorunmak Ministerligi hem tasdiklady. Kaysarynyň tutsak edilip Kabula getirilendigini ministerlik ma'lum etdi. Gorunmak Ministerliginiň metbuat wekili Muhammed Ratmenişiň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä Nizameddin Kaysarynyň garşysyna jinaýatçylykly işler bilen ayplamalar bar. دستگیر کردن رو آوردن در مرکز در محاکم او جواب خود خواهد. Ol şonuň üçin tutsak edilipdir. Merkez Kabula getirilipdir. Kaysary ayplamalar barada suwdyň öňünde jogap bermeli bolar. Eger ayplamalar dogry çyksa Kaysary cezalandyrlar diýip Ratmeniş bildirdi. Nizameddin Kaysary Faryab welaýatynda Erbeki atly ýarym resmi ýerli ýaraglaryň umumy komandiridir. Ol Vice Prezident General Dostumyň Faryab welaýatynda ýürüýte wekilidi. Nizameddin Kaysarynyň tutsak edilmegini ýazgyryp Vice Prezident General Dostum Türkiýeden bir beýannama ýaýratdy. Onda Kaysarynyň tutsak edilmegi bir kanun hasaplanýar. Emma Awganistanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agzasy deputat Fethullah Kaysary bolsa, komandir Nizameddin Kaysarynyň tutsak edilmegini ýerlikli diýär. Deputatyň aýdyşyça Nizameddin Kaysary Faryab welaýatynda öz zorbalyklaryny dowam etdirýärdi. Ne bu walit tanmidad, komandan amniye herkese mikhast mikuşt, herkese mikhast basta mikard. Onuň ýüzlerçe bir kanun ýaragylsy bardy. Vilayat häkimine we polisiýa idarasyna ol başegmeýärdi. Soňky döwürde Awgan milli goşunyna da garşylyk görkezip başlady. Yaman gören adamny ol öldürýärdi we urup ýençýärdi. Nizameddin Kaysarynyň diýdim zorluklary heddini aşypdy. Düýün akşam ol Awgan armiýasynyň komando güýçleri bilen uruşupdyr. Şonuň netijesinde Kaysarynyň 4 ýaragylsy ölüpdir. Kaysarynyň özüni Awgan howpsuzlyk goruju güýçleri tutsak edipdir. Onuň tutsak edilmeginden Faryab welaýatynyň halky hoşaldyr. Çünki Nizameddin Kaysarynyň elinden jepa çekmedik adam Faryab welaýatynda galmady diýip deputat Fethullah Kaysary aýdýar. Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertlері yaramazlygynda galýar. Welaýatyň baş etrabynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk dowam edýär. Siýasy partiýalaryň, ýagny General Dostumyň Jümmüş Milli Islamy partiýasy bilen Awganistanyň öňkü prezidenti merhum Burhaneddin Rabbanyň Jemgyýeti Islamy partiýasynyň arasynda da oňuşmazlyklaryň bardygyny ýerli resmiler aýdýar. Arada Faryab welaýatynda Jemgyýeti Islamy toparynyň bir güýçli komandiri öldürildi. Fursatdan peýdalanyp Faryab welaýatynyň hemme etraplarynyň obalaryny jeňçiler iýeledi diýip bilermeler habar berýär. Faryab welaýatynyň 14 etrabı bar. Welaýatyň 9 etrabı Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda hem jeňçileriň hereket edýändigini ýerli elat aýdýar. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.